Bagta barýan ýollarda. Mähriban ildeşler! Baýramçylyk güni her kim ýyldyzlary gepleşigine çagyrýar. Olar bilen söhbetdeşlik edýärler, aýdym aýdýarlar. Garaz, baýramçylygy hasam gyzykdyrmak üçin jan edýärler. Biz bolsa bu gün ýyldyzlaň birinem studiýamyza çagyrmadyk. Sebäbi biz özümiz olaň ýanyna baryp, ýyldyzlaň durmuşyny size görkezjek bolýas. Biler bolsaňyz olaň durmuşynda gyzykly wakalar gaty köp bolýar. Bizem size şeýle wakalary görkezmekçi. Bu wakadaky gahrymanlaň hemmesi ýyldyz. Onsoň bary ýyldyz bolansoň, olar özleriniň ýyldyzdygynam ýatdan çykarypdyrlar. Sizem ýatlatmaň, şeýtsek gyzykly bolar. Sizi birinji tanyşdyrjak ýyldyzymyz asyl ýyldyzam däl, ullakan bir Gün. Ol Ozbeje. Ine ol uly bir maşgalany öz mährine çoýup ýör. Amanjanam geljek diýip gelen akşogluma. Garaňky düşmäkä geläýmel-ä geljek bolsa. Süpür o tümi gowja süpür bul. O ýokarky aýnalaňy süpürişiň ýaly ýöne çyr-çyrşak edip goýaýma. Güý ýogsa-da agyz eşikleňi ýygnadyňmy o kirleňi? Hä, bolupdyr. Haçan görseň aýtdyryp etdirýäň işi. Şu garaňky düşmäkä ýygnagyn şo zatlary, garaňka galmasyn. Şu aýdylyp edilýän işden iş bolmaz. O neme gazlaňa iým berdiňmi gazlaňa? A bermen-ä iými agyz aç ýatyrjakmy olary? Bar garaňky düşmäkä iým ber, soň gelip edersiň. Şu gelinlerem-ä. Ozbeje maşgalasyny gatyrak çoýýa öýdýän. Edil hemme kişini ýakyp gelýä. Garaz, dek oturdanok-da. Ine-de oň uly ogly Amanmyrat. Hemem oň gelni Eneş. Bular ýaly agzybir maşgalany tapmak Kyn bolaýmasa. Demledim çaý demledim. Gök çaý gök çaý. Nemene? Deminem aldy. Narpyzam atdym arkaýyn içiber. Alýan-da, alýan. Şu gün bir sen iňirdemän çaýyňy bir içsene. Garaz, bulary gürletjek bolsaň, köp kösenmeli. Şoň üçin, olara deregem özümiz gürläp, sizi Ozzejäň ikinji ogly Begmyrat bilen tanyşdyrýan. Ine ol. Bolmanyny-la ezizim. Waý sag bol, ýadyňdan çykmandyr-a. Geliň indi ýene bir maşgala bilen tanyş bolalyň. Bu maşgala filmimizde iň baý maşgalalaň biri. Beýle diýsem, olaň haýsy otagyna girsek, altyn-kümüş hazyna tapyp bolarka diýäýmäň. Bu maşgalaň baýlygam, hazynasam olaň gyzlary. Bu baýlygyň eýesi bolsa Aşyr däde bilen onuň gelni Gözel eje. Öz baýlygyna olaň hersi bir hili garaýar. Wah, şunça gyzlaň içinde bir oglum bolan bolsady. Maşgalamyzda diňe gyz bar. O nähili diňe gyz? Men näme? Men erkek kişi-ow. Onsoňam şunça gyzyň baryna guwan sen. Indi men ýaly. Ýagşam bir guwanýan ekeniň. Onda näme gyzlaň ady biriniň ady Doýduk, biriniň ady Besdir. Aý, baýlygyňam çeni ýagşy, çaky ýagşy, besdir-dä indi. Gyzam. gowy-la welin, Çynar ýaly oglum bolsa. Menem saýlap, seçip, oňa gelin tapsam, toý tutsam. Ogluň bolan bolsa, gyz saýlamagy saňa ýetirmezdi. Özi saýlardam, özi seçerdem. Goý, a sen näbilýäň? A birden, Eje, meň saýlanyňa öýlenjek diýse näme etjek? Diýmezdi şola, Oglum maňa meňzärdi. Ine men, sen saýlamda. Özüm saýladym, özüm seçdim. Ejeme ynanmadym-a. Ilki men saýladym-a seni. Waý. Näme gülýäň? Kim kimi saýlanyny bildi-le. Näme diýjek bolýaň? Näme diýdiň? Aý, ýok-la. Saýlan gyzyny alaryn-da. Sen bar-a sen. Şu bitmedik ýowşanyň düýbündäki dogmadyk towşan gürrüňini edip bar-a, kellämi agyrtma sen, bolýamy? Indi meň oglum towşan boldumy? Ýowşanam-a däl şol. Sen maňa gep nokatlama. Sen gyzlaň badyny bilenende, şol gyzlaň ýok bolsa, seň özüň ýeke özüň öýüň ähli işini uzak gün selpäp-selpäp edip, ahyram gije uklap galardyň, surnugyp. Begenýänle, begenemok-la. Wah, ýöne oglum bolan bolsa. Siz şu wagt filmiň bar gahrymanlary bilen tanyşaýdyk öýdýän diýip begenişip oturansyňyz. Sizi hasam begendireýinmi? Häzir men sizi ýene bir maşgala bilen tanyş edýän. Bu maşgala beýlekiler ýaly şäherde däl-de, obada ýaşaýar. Maşgalaň başy bolsa Welmyrat aga. Wiý, a hany Welmyrat aga? Hä, bu wagt Welmyrat aga işdedir-ä. Ynha, oň ýerine Narjan gelneje. Narjan eje haçan görseň öý işleri bilen başagaýdyr. Bu maşgalaň daýanjy ogullary. Tüýs daýanybermeli ogullar-da. Nazarym şat keşigi büdürän gözeli Nazarym şat keşigi büdürän gözeli Ýetdi sabrym ýigrime ýaşyma çenli Nazarym çaknyşyp büdürän gözeli Ýetdi sabrym ýigrime ýaşyma çenli Peýmanlar iň berýän Ýigrim ýaşyma çenli Daraý-daraý Idaýaň seýtýän Laý-la-laý-la-laý-laý Lalaý-laý-la-la-laý-laý Lalaý-laý-la-laý-laý Ýetdi sabrym ýigrime ýaşyma çenli. Gyzlaryň näzi, söýgi owazy Gyzlaryň näzi, söýgi Hop berekella inim işläber. Abi şu taýladan Ahmedi süpürip ber-ow. Aýaly edersiň-le özüň. Ýöne. Berekella. Abi her sapar bar-a şu goýunlary Ahmet beräýsin-ow iýme. Mallar seni gowy görýä-dä inim. Bol bol. Gyzlaryň näzi söýgi owazy Gyzlaryň näzi söýgi owazy Ahmet! Maşyn bar-a, ýalpyldap ýursaňam kakam saňa açar berenok. At sen bolaýyn. Nätdiň-ä? Ýadyňa düşýämi Gurbanlykda kakamyň maşyny üç bolup ýuwduk. Aýlananda bolsa ýekeje özüm aýlandym. Inilerim, siziň maşyn münesiňiz gelýärmi? Geliňem bärik bir gowy maslahat bar. Gel. Eý senem şu haçan görseň gäwşäp ýörsüň-aý. Gel-ä çaltrak. Ahmet sen gel-ow çaltrak. Hä? Maşyn diýýär bular. Inim, sen nesip bolsa öz maşynjyňy özüň ýuwup, limonlyňy bazara öz maşynjyňda alyp gitmeli boljak öýdýän. Dogrudyr. Otur. Sen näme aljak diýdiň? Jip. Jip. Sen dur. Seňem jip alasyň gelse ahyr jibiňi münäýjek öýdýän, inim. Aýtdy. Indi diňläň. Ellik etden bellik et. Aha. Gönje oturyň. Häzir kakam geler. Sen-ä diýýäň, maşyn alyp bermeseň, kaka men-ä limonlaryňa seretjek däl, özüň seredäý diýýäň. Sen goýnuňam, düýäňem, sygryňam ejem seretsin diýýäň. Boldy, boldy. Men bugdaýlarymyzy Babadaýhan ýetişdirsin diýýän. Eger şu meň diýenimi diýmeseňiz, gaty görmäň. Güler ýaly zat aýtdymmy ýa men size şu wagt? Ýok, ýok. Abi sen ilki diý kakama. Se kakam saňa käýýämi, käýenokmy göreýli. Käýemese, bizem goşulyşaýarys. Heý, gowy tutduň kak bäşi. Aý nätdiň-aý? Diýseg-ä üçimiz bile diýeris. Bolmasa-da pyýadajyk ýöräbereris-dä. Oglanlar entek pikirlenşip, dawalaşyp, maslahat biçýänçäler, göreliň, Ozdejäň körpejesi Mykgy näme işleýärkä? Doýduk salam. Salam. Goşuň göterişeýinmi? Ýok, sag bol. Sag bol, goşum agyr däl diýdiňmi ýa sag bol, hoş gal diýdiňmi? Sag bol, hoş gal, sag-aman bar, ýoluň ak bolsun diýdigim. Neme-dä? Sag-aman giderdim welin, menem şo taraba barýan-da. Şu bir gezekde aýdamda düşünmeýän adamlar hiç halamok-da. Eý, mundan gelip çykdy-ow. Onda sen nähili oglanlar, wiý, nähili ol adamlary halaýaň? Menmi? Hawa. Men sypaýy, medeniýetli. Ýörüň onda men sizi öýüňize çenli ugradaýyn. Alçak, degişgen bolsa. Onda kino teatrlara gideris, hä? Özem haýwanlary gowy görse. Ýüzugra haýwanat dagyna degip geçeris-ä, gaplaňlary ýol görüp göreris, ördek, gazlary synlarys. Özem ýigit diýeniň durmuşda özüne gerek zady bilse-de. Wah, şo ördekleri gowrup hezil ediäýseň-dä. Onsoňam oýunçyl degişgen bolsun. Men oýun etdim-dä, degişen boldum-a seň bilen. Onsoňam men dogruçyl ýigitleri gowy görýän. Dogrymy aýtsam oýun edemok men, oýun edemok, dogrymy aýtdym men. Çynymy aýdýan, ýürejigimi aýdýan doýup, dogrymy aýdýan. Onsoňam ýigit diýeniň agras, öz gadyryny özi gaçyrmaýan bolsa, men şon ýaly ýigitleri gowy görýän. Agras? Şeýlemi? Hoş gal, doýduk. Men agras. Hoş gal, hoş gal. Wiý, bu çagaň başyny çaşyraýdym öýdýän. Garaz, diňe Mykgyň däl, biziňem başymyz çaşdy. Doýduk onça häsiýeti bir özünde jemlän ýigide duşýança, biziň filmimiz gutaraýmasa. Hä, gowsy göreliň, Ozdeje näme işläp ýörkä? Biz ýaňy ony Güne deňedik welin, şu wagt-a ol süýnen ýyldyz ýaly bolup, şo-ol gelniniň yzyna düşüp ýör. Me, ynha iki kerçge. Ine birem sogan. Şulardan artyk ataýmagyn. Naharyň duzunam haçan görseň az atýaň. Duzsuz nahar bolýar-da. A gyz, indem munyň duzy köp bolupdyr-a. A gyz, o çäýnegi beý düňkülledip goýma. Beýtsem syrçasy gopar-da. Waý, a gyz, suwunam-a köp guýupsyň, munça çaýy kim içjek? Demläňde bir ýuwan demläýme, öňkiň ýaly bol, gorkanyň ýüzi ýaly edip, çaýdaňam atmansyň, gowjakgyn çaýyny. Garaz, hemme kişem. Ahyrsoňy şol bir zatdan ýadaýar. Ynha sizem eýýäm menden ýadap başlansyňyz, men düşünýän. Ozbeje-de sesini çykarman, jogap gaýtarman, içini ýakýan gelnine igesini sürtüp ýadarmyka? Ýa gelni ondan ýadarmyka? Dogrymy aýtsam, şuna menem bilemok. Siz filmi ahyryna çenli tomaşa ediň, şonda görersiňiz. Indem men sizi ýadatmakam gideýin. Gözel! Gözel! Ha näme? Näme aşa? Kim saz çalýar? Waý, gyzymyz Bessirjan. Hä, Bessirjanmy? Hawa. Men saňa näler aýdýan, how, men ýatyrkam hiç kim saz çalmasyn. Sazlar aýtma sen, kakaňyz ýadap geldi, süýji ukuda ýatyr, ýuwaşrak boluň diýip bolanokmy şolara? A saz öwrenýär-ä, öwrensin naçar. Saz öwrenmesin, men ýatyrkam saz öwrenmesin. Men ýatýan, baryňyz ýatýaňyz. Men turýan, baryňyz turýaňyz. Düşnükli näme şu? Men ýatýan hemmäňiz ýatýaňyz. Men turýan hemmäňiz turýaňyz. Bar goý diý sesini. Goý diý. Kim getirýär şuny? Getir diýip haýyş eden adam barmy şuny? Aşyrjan, içäýsene. Ýok, kim seň gulagyňa eşidilmeýär, biri aýtdymy Aşyra bar suw eltip ber diýip aýtdylarmy? Ýa içmeseň gitmeýär. Bolýa. Baryny gyzyňa goý diý. Waý gyzym besdirje. Maňa ýatygy ýok şunuň. Gözel! Gözel! Näme aşyr? Eşidýäňmi? Hawa, klarnet. Klarnet? Baýram. Kim? Baýram. Hakberdiň ogly. Berekella, Hakberdiň ogly Baýram. Hawa. Gowy çalýar-a? Gowy çalýar. Hawa. Şeýle gowy çalýar, juda gowy çalýar-da. Ýöne men ýatyryn-a. Çalmaly däl-dä şol. Git-de aýt. Goý diý klarnetini. O seň çagaň ýa aýalyň däl. Aýtjakamy? Aýtjak ýa. Sen, men näme? Goý. Aýalyň. A. Kim? Waý, Aşyr, aklyň gitdi ýaňy. Aýalyň. Aýalyň. Git-de goý diýäýdim şoňa. Klarneti goý, Aşyr ýatyr süýji ukuda, ýadap gelipdir diý. Boldy, başga üýtgeşik zat ýok. Bar diý. Bar diý diýýän. Aýdaýaly. Siltenjireme özüňi. Salowmaleýkim. Baýram jan, oglum giç ýagşy. Baýram jan. Aşyr dädem uklap bilenok göjek. Goý bolsun edäý indi. Menem seň çalşyňy gowy görýän ýöne. Wah ertir çykyşym barda şoňa taýýarlanyp otyryn. Wah düşünýän balam. Ertir irräk turaý. Aý borda onda. Aşyr däde ýatan bolsa onda. Bor çagam, taňryýalkasyn. Bolýar. Uff, şu Aşyr däde-de körpeler gutarýan bolup ýataýýam, ýaňy bir sagat dokuz boldy. Ertire taýýarlyk göräýjekdim-de. Nähili gije boldy-aý? Nähili boldy? Aýagyň-a bir ýok, üstesine-de bir topar saz. Bilmändir. Ýuwaş! Ýuwaş how! Ýuwaş! Gözel! Gözel! Aşyr, ýene näme? Ýenemi? Ýene kim şu? Kim şu dugu-dugu-dugu-dugu edýän kim? Waý, Hakberdiň özi. Ýaňy ogul çaldy, indi Hakberdiň özi çalýamy? Waý, Aşyr, men näme edeýin? Ýuwaş bol diýsene! Aşyr, şona diýibiljekkä. Diýjekkämi? Ýok. Diýip biljekkä? Sen men näme? Aşyr, aýalyň. Aha, ýene etjekkä-dä? Edemok. Onda men özüm gideýin. Häzir özüm gidip şoňa Hakberdi bolsun, beýleki bolsun, gidäýekden häzir. Ine siňirip gaýdar. Waý Aşyr! Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Akbertjan gowumy ýagdaýlar? Ýagşy, salowmaleýkim. Tüweleme şeýle sungatyňa hormat goýýan-da men. Geçiň, geçiň. Şu on barmagyňdan şeýle şeýle bir gowy sazlaram çykýar, men gowy görýän, hormatyňa sylaýan, hormat goýýan Hakbertjan. Aý, sag bol. Taňryýalkasyn. Hawa, tüweleme. Hezil edip diňle. Ýo, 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 çalma göreyim. Men ýatybilemok häzir gije-de, ýatybilemok. Ýatyň-da arkaýyn, näme, ýatyberiň. O nähili ýatyberiň? Ine, şunça depäňden deprek kakar-da ýatarmyň Hakberdi jan, özüň ýat-da, ýatarmyň sen? Bulam-a dogry-aý olardan. Indi azajyk ýuwaşrak bolsaň, menem bir arkaýyn ýatsam-da Bor, bor Aziz bor, arkaýyn bol, ýuwaşrak bolarys, arkaýyn bol, arkaýyn nime ediň, sag-aman ýatyp duruň. Bor, bor. Oglumdan gaýrat edin, Bor, bor, ýataýyn. Bolýar. Sag boluň. Ýaňyja galan ýeri bar, şony derrew häzir düzedeliň. Hakberdi jan inim. Edil şu wagt şu gürleşdik-ä seň bilen. Düşünişdik-ä. Men ýatasym gelýär diýdim, ýatjak häzir gije diýdim-ä Hakberdi jan. Aý, bir birazajyk ýeri galdy-da, şony nemedäýjek bolduk-da, ony. Sen düşün, otur. Ine. Aşyda bagyşla Ýassyk. Gat bagyşla. Ýatybilemok, ynha ýassyk diýen. Ynha-da meň ýassygym. Ýat. Ýa bolmasa aşak gidip ýatyp göräýeli bular çalyp. Aşakda ýatmak gerekkä, indi görkezeýin. Ýat şuta. Ýat. Ýat inim, ýat. Ine menem ýataýyn. Lan bolýa. Çal. Ýatybilýäňmi? Bagyşla görüň Aşyda, dogrudanam ýatyp bilemok. Ýatybilmeýäňde menem şon ýaly hak berjek. Aşyda, siziň janyňyza berekella. Ýa siziň janyňyza berekella, şunuň içinde otyrmyň şunuň içinde. Aşyda, siziň janyňyza berekella. Siziň janyňyza berekella hak berjek. Şeýdip şuň ýaly gowşuň bolsa çydaýaň diýjek bolýan. Gaty çydamly adam ekeniňiz. Men özüm-ä çydabiljek däl-ä. Şoň üçin galanyny işleşip ertir nesip bolsa neme ederin Aşyr däde. Bagyşlaň meni ýeňňe jan, bagyşlaweriň. Sen näme otyrdyň aý bolan ýaly bolup, tur-da ýeriňden. Bagyşlaweriň, indi bu zatlar indi gözüm ýetirdi. Aşyr däde, bagyşlaň, bagyşlaň. Iş öňe düş. Sag-aman ýatyp duruň. Bolýa, bolýa. Bunda gürleşdik dämi? Gürleşdik aga. Gürleşdik. Sag-aman ýatyp duruň. Ertir işde görüşeris. Bolanok. Onda galan edip bolýa. Gürleşdik ýaňky diý. Gürleşdik. Rahat arkaýyn bol. Ýo, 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 indi men göz ýetirdim-dä, ýa menem ýatyp gördüm-dä ony. Bolýa, arkaýyn ýatyber indi. Arkaýyn ýatyryn aslynda. Indi oň galan ses çykmaz hiç wagt. Olandan näme? Galan edip bolýa, ertir işden eme däýeli. Ine. Bolýan eken-ä. Goh ýok, galmagal ýok, aýdym ýok, saz ýok. Ine, ýatyn arkaýyn dynç alyp. Ene, zalym bir dynç alaýyn men. Gelsene tiz olma sensiz gel Bolmaýar. Gözel! Gözel! Waý, Aşyr gele näme? Eşidýäňmi? Hawa. Hawa. Kimmi? Waý, gelneje. Bilbil ýaly sesi bar, diňle. Häý, goldugyny bilbil ýaly sesi bar. Goýmaýarmy? Ýok. Bilýäňmi? Goýmaýar. Waý, waý, Aşyr nire? Maşyna. Maşynda ýatjak. Maşynda ýatjak, maşynda! Maşynda ýatjak! Waý, Aşyr! Waý, Aşyr! Tuwak, eşiklerini ütüklediňmi? Tuwak, ýa sen ýene ejemiň diýenlerini gaty gördüňmi? Biraz giňräk bolaý-da. Giňäp, giňäp, top ýaly bolup gitdim men. Şul öýde näme etsemem ters. Meň edenim ters. Çaga seredip bilemok men. Bişiren naharym şurruk. Içerik seredip bilemok. Menem-ä hemme zady ejeň diýşi ýalak etjek bolup uzakly gün hars urýan. Şonda-da şo yzyma düşüp kemçiligimi gözläp ýör. Bolýa-la Tuwak. Ejem gowy görse şeýdýär-ä. Onda şul öýde ejem diňe meni gowy görýär. Menden başga gowy görýänem ýok öýdýän. Ýok, seň gülkiň tutýar. Meň agym tutýar. Tuwak, şul öýüň başy ejem. Sen ejemiň göwnüni tapmasaň, şulajalykda saňa kyn bolar. Ejem näme diýse şoň bilen bol. Hä, eýýäm gelniň zeýrenip ýetişdi gerek? Ýok-ow eje, on ýaly däl-laý. Aý, bu gelinlere men beletdirin. Bu gelinleň gulagyny gazap durmasaň şeýle bolýar. Aýdan sözüňem bu gulagyndan-a girýär, mundanam çykyp gidýär haýdap. Eje, sen bir birazrak giňräk bolaý-da. Wah, jan oglum, şu dünýede menden giň adam ýok. Men giň bolup, o pökgä döndüm-ä men dagy. Häý. Giňäp, giňäp, pökgä dönüp gitdiňiz. Siz meni bagyşlaň. Men ýene gelmeli boldum. Biziň gahrymanlarymyzyň durmuşy şeýleräk. Beýle diýsem, siz Ozzeje töweregindäkilere gün bermän ýörendir öýdäýmäň. Ýaňky aýdyşym ýaly, oň özi bir ullakan gün-ä. Ýöne uly maşgalany maşgala etjek bolsaň, igenmelem bolýa, käýinmelem bolýa, gatyrganmalam bolýa. Ýene bir zat, öz maşgalasynyň ykbalyny çözjek döwletli pikirlerem Ozejäň kellesinde döräp, amala aşyrylýar. Ine ýaňy, biz gahrymanlarymyzyň hersiniň öýünem gördük, ýaşaýşynam, ýöne olar bir ýere üýşende bolýan wakalary dil bilen aýdyp gutarar ýaly däl. Şoň üçinem gowusy. Özüňiz görüň. Ahmet jan, jigim magyza bersene magyz, magyz. Şu sanyçany al. Aý, tüweleme. Oglum, mag, magyz diýip, ber, ber şolary, ber bulary, men. Getir. Şu gaçanyny, mer, şuny seret, agzyma okla. Otursana bolma jigim bolýaňda, muňa seredip bir. Aý, jigimdir-dä, ho, ber. Doglanynmy men bu? Aýna bilýäňde, be, aýnap gitjek. Doglanynmy, eje jan, bu? Balajygym kakaň haçan gelerkä oglum? Häzir işden gelsin onsoň geler. Goý jana, bor oglum, bor. Manty gelmedimi eje, manty, manty. Otursana mykgyn bizar etdiňler, bir palaw diýdiň, bir Manty diýdi. Aý tüweleme, tüweleme. Iner bara. Iner bara. Maýa geldim geldim. Maýa geldim. Rahmanjan näme? Tüweleme. Uzak ýaşa oglum. Taňry ýalkasyn. Gel gani. Gel bari. Gel. Wah gelin jan, saňa döwüm. Otur. Gelneje salowmaleýkim. Rahmanjan gowmy oglum saman çokap ýörmüň. Gowmy balam, oňatmy? Işler oňatmy? Ýagdaýlar gowmy hemme zadyň gowmy? Hemme zadyň ýeterlikmi? Ýok Hudaýa şükür. Enesi, Myratjanyňam ýaşlygy gutly bolsun, ömri uzak bolsun. Şeýdip şu wagt ýaş toýuna geldik, durmuş toýuna geldik. Aýdylyň gelsin balam, aýdylyň gelsin. Essalawmaleýkim. Gowy ýagdaýlar. Menden ulusy. Menden ulusyndan ulusy. Gowumy? Geçiň han, geçiň otur. Begmyrat jan, ýagdaýlaň gowumy? Ýagşy, gowumy? Ýagdaýlaň gowy bolsa, hany aýt, hany gelin, näme iýek özüň gelinem? Gelin gelýär häzir, gelýär. Ha nirä gitmiş olar? Ejesiniň doglan güni eje häzir gelýä şu wagtjyk jaňlaşdym. Ejesiniň doglan gününe gidipmişinmi? Hä, a näme Mykgymyňka gelmeli näme? Ýok gelýä gelýä. Bolýa ýok gelen bolsa giderinaý. Otursana nirä gitýäň otur. Şuňa şu niýet eden ýaly. Be, a şeýle-dä şular. Ejem diýer, atam diýer. A men näme gaýyn nämişmiň? Seň ejem, meň ejem. Näme men oň ejesinden kemmişimmi? Eje gelýä-hä. Ýo, bärik gelip, onsoň aňryk gidäýmeli. Hany Amanmyrat jan oglum bir bir symyllaýdy oglum. Hä, bor eje, bor. Hany bismilla. Hany oglum. Men ikisinden hem iýiberjek-le eje, bormy? Iýip al balam, nirde, näme iýjek? Jigim jan, iýdir jigim jan. Süýş oglum. Gabar diýmesene-ow. Näme diýeýin-ow? Diýen ol bar-a, meň ýeňsede manma ilkine muň bar gataýa, muň ýeňsede man. Ber, ber. Res maşyny tut. Jan Myratjan. Ana bolduňmy? Görüpseň-ä bäri. Men seň şu gün doglan günüňde seni gowy zat bilen begendirjek oglum. Biziň hemmämiz şu gün üýşüp çyk. Üýşüp çyk. Üýş, maşyn alyp berjek bolýaňyz ene. Giderýär. Otursana oglum. Seni maşynsyz öýde tapyp bolýarmy? Maşyn dagy süräýseň-ä bir jelegaýda durmarsyň sen. Maşyn diýme oglum. A, siz üýşüp berdi, maňa işden rugsat alyp berjek bolýaňyz ene, gülsün. Ondanam gowy. Ýagşy diýse, işlejek däl-dä bular, eje. Şo ýatjak, ýatjak bular. Eje, şul oglan körpe diýip nädip saklaýaňaý? Biz-ä beýdip nädip saklamadyň-aý? Goýsana, bak. Körpäm däl, körpäm däl. Muny irden turjak bolsaňam iş-ow. Iş-ow, menem zordan turýan. Ýok, goýsana barasyň, soňky döwürde ýalta däl-ä. Ana, bütin öýüň üç sany ot çyra, çyrasyny çalyşdy, çyrasyny. Lampa çalyşdym. Ho, lampa çalyşdy. Ýatmaly bolsa birinji ýerde şu. Ýok, ýat. Öz doglanymda aýtsana, öz doglanymda lampa çalyşdym. Asyl ýaman ýadaw görünýän diýýän-dä. Eje. Haw. Näme ýöne iýip otyrsyňyz-laý? Ha, näme? Ana hoşaryň yzy ýokmy? Wah. Balajygym, balajygym. Biz seni hemmämiz üýşüp öýerjek bolýas, balam, öýerjek bolýas. Ana. Eje hälden aýdaýmaly-la. Begen begendinden seret diňe begenip. Begendirdiňmi şo? Hawa. Sen begendirjek diýdiň-ä. Begendirdim däl-ä. Men şo begenemok-a hiç hili. Begenme onda ne? Näme üçin öýleneýin-aý? Aý ýok-da eje, goýaňyz-a men-ä öýlenjek däl-ow. Öýlenmän-de görseňem muňa. Näme? Öýlenjek däliň bolmadymy? Agaň diýdi gutardy. Azatlykda, erkinlikde gezibildiň inim jan. Şony aýtdym. Eje jan, men-ä 20 ýaşymda ördüm. 25 ýaşyndam. Goýsana how gezem ot dep durduň eýsenem. Aý görse bolansoň bir azjyk gezsin diýdim-dä. Öýlenmeli. Ýok how. Hökman öýlen, hökman öýlen saglygyna öýlenseň. Aý. Eje. Menden başga-da adam bar-a öljek bolsa. Be, kim barmyş? Ana! Ana! Hawa. Ana ýetişdi-ä. Wiý! Ana men ýeke özüm begeneýin, bile begensin-dä. Wah, sen aklyňa döneýin wah, aklyňa döneýin. Ana! Dogry aýdýaň. Rahman janam bar-a. Hawa. Gül ýaljak ýigit, hä? Gül. Geliň gowusy bar-a, üýşüpjik şöýde goşa toý edeliň. Aý nätdiňiz-aý, baryňyz maňa seredip otyrsyňyz-aý. Öýlenjek ýaly-ow. Wiý, maňa seret gyzym. Öýlenersiň sen-ä, näme öýlenmän? Ene sen ýaşa çaga. Ýok öýermez, öýermez, öýermez. Onda sen çaga bolýar. Çaga bolmaz gyzym, tüweleme görüp duraý. Ýaş daýza birazjyk durar. Boldy gelin, men diýdimmi gutardy. Öýlener şo. Mykgyn jan ýaman gowy tapdyň daşyny. Eh, gowy tapdyň aýla. Zor işleýär kelle. Ene, entek Mykgy o tapan zady üçin baý öküner-ä. Jan zat diýsene-ow Mykgy diýen bolsa. Rahman jan, oglum menem esli ýaşadym. Menem indi toýy göresim gelýär, agtyk söýesim gelýär. Ene jan, indi men seň agtygyň-da. Onda çowluk göresim gelýär. Ýuwlugam göresim gelýär, ýuwluk. Boldy. Ejem aýtdy, boldy. Siz-ä öýlenýäňiz, bizem aýdym aýdýas, tans edýäs, toý bolýar. Siz aýdym aýdyň, tans ediň. Ýöne, neme, ene jan, şol toý sowgadyny meň özüm saýlaýyn-da. Hä? Güller içinde gördüm seni, Bir bakyşda söýdüm seni, Şol ýylgyryşyň, şol gözleriň, Akyl-huşum aldy meniň. Güller içinde gördüm seni, Bir bakyşda söýdüm seni, Şol ýylgyryşyň, şol gözleriň, Akyl-huşum aldy meniň. Şol gözleriň, şol gözleriň, Jadylaýjy seň gözleriň, Şol ýylgyryşyň, şol ýylgyryşyň, Jana derman seň ýylgyryşyň. Şol gözleriň, şol gözleriň, Jadylaýjy seň gözleriň, Şol ýylgyryşyň, şol ýylgyryşyň, Jana derman seň ýylgyryşyň. Gaşyň çytyp garama maňa, Ýylgyrypjyk seredäý maňa, Gara gözli owadan gözel, Ýürejigiňi aç sen maňa. Gaşyň çytyp garama maňa, Ýylgyrypjyk bak sen maňa, Gara gözli owadan gözel, Ýürejigiňi aç sen maňa. Şol gözleriň, şol gözleriň, Jadylaýjy seň gözleriň, Şol ýylgyryşyň, şol ýylgyryşyň, Jana derman seň ýylgyryşyň. Şol gözleriň, şol gözleriň, Jadylaýjy seň gözleriň, Şol ýylgyryşyň, şol ýylgyryşyň, Jana derman seň ýylgyryşyň. Neler eýläp ýapma beýle, Ýürek bagrym od eýleme, Ýylgyryp ogryn gözleme, Janym alar seň gözleriň. Neler eýläp ýapma beýle, Ýürek bagrym od eýleme, Ýylgyryp ogryn gözleme, Janym alar seň gözleriň. Şol gözleriň, şol gözleriň, Jadylaýjy seň gözleriň, Şol ýylgyryşyň, şol ýylgyryşyň, Jana derman seň ýylgyryşyň. Şol gözleriň. şol ýylgyryşyň. Şol gözleriň, şol gözleriň, jadylaýjy seň gözleriň, şol ýylgyryşyň, şol ýylgyryşyň, jana derman seň ýylgyryşyň. A gyz, bu kim gyz? Haly surat çekdirmäne goýmady. Howala gyz, bar peýzažy bulaşdyrdy. Gyýw, aý oglan! How, maňa diýýäňmi? Hawa, saňa diýýän. Maňa diýdiňizmi salam gözel gyzlar. Salam hawa saňa diýýä senden başga kim bar sen seň mallaň üstesine eşegiňem bar. Neme siz şu goýunlaňyzy başgarak ýerde bakyp bilmezmisiňiz? Siz diýýäňmi goýunlar meň ýeke özüm bakýan. Hawa bolýa sen şu goýunlaňy başgarak ýerde bakaýda. O näme üçin siz bäri öz mallaryňyzy sürjek bolýaňyzmy? Waý toba biz näme mal bakýana meňzeýäsmi? Waý dogrudanam şu ikimiz çopana meňzeýän bolmamyz ahmal. Şeýle bolaýmasa. Onda näme üçin men mallamy kowmaly? Biz şu ýere surat çekmäne geldik. Çekiberiň men näme size päsgel beremok. Surat çekeňde owadan bolmaly-la. Ine seret. Sen näme mallym owadan däldi. Biz indi şondan şu ýerik surat çekmäne geldik. Indi sen şu bäş sany kel toklyň bar zady bulaşdyrmalymy? Agy bäş sany bar bu 225 sany. Onuň bar içinden dört tapyp bilmeýän keli ýok buň içinde. Waý. Men indi ýaltanman, şuň toklulary kelmi, kellämi, şony barlamalymy gyz? Aý oglan, seň goýunlaň päsgel berýä-dä bize surat çekmäne. Aýraý-da. Aý ýok, bolmaýa. O näme üçin? Aý näme üçini, men ondan nädip jip alaýyn men? Waý, bu ikarada jip nirden gelip düşdi gyz? Men mallam gowy baksam, semreýärler, köpelýärler, soň kakam maňa jip alyp berýär. Hä, jip münjek diýsene. Aý oglan, Biz saňa bakma diýemzok, ýöne şu mallaňy başgarak ýerde bakaý-da. Başga ýeriň oty bar-a, bärdäki ýaly gowy däl-le, siziň suratyňyz oçer gitjek, bu agaçlary çekibermeli. Aýbölek, sered-ä! Gök asman, ýaşyl meýdan, otlap ýören goýunlar, goýunlary bakyp ýören ýaşajyk çopan. Barja söz diýmäne geldim ýanyňa Diňlemäge ot saldyň eý şirin janyma Barja söz diýmäne. Aý oglan, Ol münne eşegiňe. Senem seň mallaňam suratyny çekjek bolýa. Nätdiň? Hawa, seň eşegiň.